Kanseneriya kayda? Belli bir aydım oymadım ay. Oğlanlar, meh alım, sen kinaman. Ne alan okma? Bir min. Beh, alyaxo bir çım. Tamayıllarına.com siz bilen. Men garamak sen görýänini, bilemek nämmeden öýküledim. Melana meseleni çözýänimi, bir saňa ýaranyp bolmady. Beýle, bolar ýaly näme boldy, beýle, öýkülemek bolmady, beýle. Bar bolup bilşiňmi, gürleşeli jaňa deýini eliňe. Men aklymı yitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, ısınmaysa. Isınmaysa. Näme gatamasaň bolan okmy, näme jaňym alyp bilen okmy. Meniň sözlerim ýüregi ýyladan okmy. Eýlede bir beýle borma a beýle, bolar ýaly näme boldy, beýle, öýkülemek bolmady, beýle. Bar bolup bilşiňmi, gürleşeli jaňa deýini eliňe. Men aklymı yitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, ısınmaysa. Isınmaysa. Tamayıllarına.com Men aklymı yitirýän, seni gawamakdan. Sen gaharma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, ısınmaysa. Isınmaysa.